Salam dostlar kanala hoş geldiňiz. Ine şu Köneürgenç maşyn bazaryndan hazır obzor et görkezdiris. Video aldyran maşynlary. Biz bilen galyň nesip bolsa kanala köp video geler. Agza boluň, laýk goýuň. Dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Ne maşynyň parlaryny şeýle arassaja ha men görkezeýin maşyny. Öň aýna şeýle Toyota. Ne win kody. Görüň kuzup. İşlerini görkezeýin men. İşleri gara. Ýarym koža. İşleri Işleri. Biri varam 140 müň geçen. 140 müň mil. Amerikanka eken bu. Ne gara bir renk geçen de ýöne. Ýaşyl eken öňki reňki. Men kodyny ýazsaň özi çykyr diýdi eýesi. Görersiňiz. Multirol. Meselenizi elektriçni. Toyota duraýmaly. İşleri. Bagajy. Bagajy arassa eken maşyn. Maşyn ýagdaýy. Häzir motoryny zadyna görkezdireris. Indi ýyl täzeräk çekiň diýdiňiz, 2010-dan bäri. Indi ýyl 2016. Aziýada kemir diýildi. Baha 12,5 dollar. Oňuşyk bar diýýär. Eýesiniň nomerini belläp geçerin. Özüňiz Ine gapylaram ýapylyşy. Ses zat ýok. Ýokary torpeda şeýle gara. Maşyn sostoýanasy erbet däl eken. Kapodam açyp görkezeýin. Ne motory? 2,5 motor. Ranjirollary. Gördüňmi maşynyň ýagdaýy? Na kapotynam ýapyp bir özüni alyp görkezeýin size dostlar. Maşyny. Salam dostlar. Kanala hoş geldiňiz. Ine düýn Köneürgenç bazarda bir maşyn wideo aldym. Galanyna kän eýeleri eýle beýle al zat diýmedi. Ozal menem bolup durdy. Gaýtdym nesip bolsa kameralardan gowy wideolar gelip başlar kanala. Ine köpden bäri sorap otyrsyňyz. Hani geçenki gurap bu zat owgan fekorlygyndan ýokmy diýip. Özünde şu bir sanasy bar şu wagt. Muňam çykaryna bir iki aý ýaly boldy. Ýöne gyşda sezonda öýde dur garažda. Bir 1000 kilometrden gowrak geçdi. Indi nesip bolsa Öňümizdäki sezonyny başlar diýen ýaly howalar şu wagt gowşady. Nesip bolsa muny bahasy gelse satarman. Bahasy 16 müň diýen. Oňşuk bar. Köneden 80 bolýar da. Nesip bolsa kanalda video köp bolar. Bizi bilen galyň. Kamera alsam Daşogzuň bazary beýleki welaýatlara da barmakçy. Şu kamera garaşyp otyryn şu Moskwada iş dos oglany aýyşt etdim şu ýanyna ugrat diýip bärde robotçylar kän gowy däl. Täzeden men Daşoguz territoriýasynda ýok men Aşgabat tarapda bolamysa. Şony Moskwadan aldyrjak otyryn. Aňyrda bir 150-200 dollara normalja bir Full HD kastyada aljak kameralar boljak eken bize maşyn bazar görüş zat almana bolsa. Esasy sorulýan wideo goýmaly-da. Ne motorym häzir otlap zady sesini. Eşdirip zat edip gören hemme zat işläp dur. Ine motor. Ýakyndan hem görkezeýin size. Ýaňky bagažly Fekon ile-de şu bagaž ýatyr. Ony yzyna näme ýükleseňiz oňaýly damy. Adam bilen-de daýagyny goýmana. Ony gapa Fekon birazrak tozan bardyr motorda garažda dur-da. Sürlen ak sowuk bolansoň indi howa gowşap başlady indi sezony geldi-de. Indi tekerlerine çenli täze. Kak položnyý motorda kemçilik ýok. Hemme zady knopka edilen. Paworotniklerine çenli işleýän gygyrýardy. Bu tarapyny görkezeyim size. Ýerlerim işläp dur. Çyralarym bilen hemmesem ýany dubadaky açyl. Ine. Duba led goýlan. Ýolda gije ýoluň gowy ýagtyldy. Ine geçen kilometri 1296. Bir gezek ýagy çalşylan tek. Motorda bir Sedenýesem özi entek çykalam goýulmaz özem kožasam gowy. Original sedenýe şu. Ine zatlaryny görüşdiriň. Hemme zat işläp dur. Oňuşyk bar. Baha 16 müň. Häzir sesini hem eşitdirip görkezeýin size. Otlandy şu wagt. Telefonda sesi gatyrak eşidiler. Sebäbi telefon daşdaky seslerem alyp dur da. Motor işlep, hemme zat işläp dur. Ýag zat kem etmeýär, tüsse zat ýokdur motorda seret. Şu Fekonky ses pes bolar ýaly. Motorda hemme ýagdaý elden geçirilen zat misaýyna. Bu jaýly bolýar da bu. Öňe meni paketem aýrylmaz şuna. Beret milkasam öz gowusy Savaja diýen firma ana Savaja diýip durandyr da gör. Diskasyna galyň diska ne şu. Diska. Nesip bolsa kanala obzor köp geler. Köneürgençden babyçka bir oglan wideosyny çekip berdi diýdi özi. Ýurt daşynda edip beren eken. Şonam çekmeli nesip bolsa. Şu kamera gelse bir kassa bolarak ses zadam bir gowrak bolýar-da. Häzir daşdaky seslerem alýar-da telefonyňky. Kompýuter indi täze aldym-da bir kamera zat etsem. Ondan gowja obzorlar gelip başlar. Lexus we VS 3.5 motor 2008 ýyly. Şonuň obzoryny çekip bermeli dostlar oňky. Reňki zawodskoý ak, dubaýskiý maşyn. Hemme zat işläp dur, kondisioner zady. Onam çekerin nesip bolsa wideosyny. Biz bilen galyň kanala agza boluň laýk goýuň dostlaryňyz bilen paýlaşyň. Kanala günde iki günden na wideo geler. Mundan beýläk neýtralny hemme zat işläp dur ýani motorda kemçilik ýok.